Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistan elektrik energiýasynyň eksportyny artdyrjakdygyny aýdýar. Türkmenistanyň ýurdun elektrik energiýasynyň eksportyny artdyrmak maksady bilen kuwaty 500-400 kilowatt Mari Sarax Maşat Eýran asma elektrik geçirjisini gurmak boýunça gurumaçylyk işlerini alyp barýarlar. Şeýle hem ýokary derejeli Balkanabat, Gonbat, Eýran asma elektrik geçirjisini gurmak meýilleşdirilýär. Resmi maglumaty görä elektrik geçirjisiniň gurulmagy Eýranyň energiýa ulgamynyň üstü bilen elektrik energiýasynyň Eýrany we Türkiýe iýerilmegini üpçüneder. Mundan başga, häzirki wagtda elektrik energiýasyny Pakistana iýermek maksady bilen Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň uğru boýunça ýokary derejeli elektrik geçirjisiniň gurulýanlygy habar berilýär. Emma göz öňünde tutulýan bu proýektleriň guruluş möhletleri, şeýle-de eksport ediljek elektrik energiýasynyň narhlary dogrusyna hiç zat aýdylmaýar. Bu aralykda türkmen mediýasynyň ýurdun elektrik kuwatynyň artýanlygy, şeýle-de ony daşary ýurtlary eksport etme uğruna tagalla edilýänligi baradaky maglumatlaryň fonunu Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeş bolýan türkmenistanlylar ýurdun dürli künjeklerini şol sanyny aşkybatdy hem elektrik energiýasynyň üpçünçiliginden nägiledigini aýdýarlar. Öýlenki ýagan ýagyş sebäpli Daşowuzyň Göregli şäherine ýam 4 sagatdan bäri elektrik togy ýok. Togyň haçan geljegi belli däl. Daşary tüm garankylyk diýip atlandyrylmazyny soran Daşowuzlardan biri Goloýda Azatlyk Radiosynyň redaksiýasyna hat ýollady. Lewabyň Serdarabat etrawynyň ýaşlyk owasynyň ýaşaýjylary bolsa, elektrik togynyň günde günaşy kesilip, onuň kä halatlarda ençimi günläbem bolmaýanlygyny gurrun berýärler. Gal verse de Türkmen resmileri Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirçi proyektiniň uğru boýunça gurulýanlygy aýdylýan elektrik liniýasynyň howpsuzlyk meseleleri barada da hiç zat aýtmaýarlar. Ýatlasak, Türkmenistanyň goňşy Awganistanyň demirgazyk sebitlerine iýerilýän elektrik liniýalarynyň jeňçileriň hüjümleri sebäpli kesilýänligi dogrusyna dowamly maglumatlar gelip gowşýar. Resmi Türkmen mediýasy şu ýylyň 9 aýynda ýurtda 18 milyard 360 milyon 611 min kilowatt sagat elektrik energiýasynyň işlenilip taýarlanynyny, munyň meýilnamada belleneninden 103,2% ýokardygyny belleýärler. Ýylyň başyndan bäri elektrik energiýasynyň eksporty hem 2 milyard 870 milyon 835 min kilowatt sagada deň bolupdyr. Sözümüzün ahirini bellesek, Türkmenistanyň dünýädäki energiýa serişdeleriniň bahalarynyň düýpli pese gaçmagy netijesinde garaşsyzlykdan soňky döwürdäki iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýänligi aýdylýar. Bu ýagdaýlaryň fonunda Türkmen prezidenti ilata 1990-njy ýyllardan bäri berilip gelinýän muhtok, gaz, suw hyzmatlaryny ýatyrmagy hem makullady.